Mehriban dostlar, elbette biz yine ağlaşardı. Her yedik nire dip soruyalar şu tayda koyor ne? Alpet ben reklam edýänim ýa-ni golar. Kabul bolsun oralaryňyz janyň sag bolsun. Begam kabul bolsun Roşan. ha janyň sag bolsun. Halifamy Kadir ağa janyň sag bolsun. Burada aylar bir mukaddes aýlam biri. O bir günümüz hemmesini yürekden gutluya. Uradalarynyz kabul bolsun. Hemmeniz öýgünde şadlyk, toy, gowunlar bolsun. Sag ol. Kabul bolsun. Hemmeniz. Inni jazgasa kabul bolsun oralaryň. Kabul olsun. Eziz mehmanlar, eziz halkımız. Canım sağ olsun. Janyň sag bolsun. Şu gaçan Hemmeniz kabul olsun. Diňe toyda görüşelim. täze dop. Her kim sana başga ýerdirýär oturýar. Kabul olsun dostlar. Esaslar her birinize sağlyk arzu edýän. Bu bir şey yoktur bu. Bu aptallar hazır yana korkut bile mamani. Агам, пару слов туда-сюда сделай. Это слишком вкусно, Вара. Юшка, Мама стала. нормально, спасибо. Спасибо. Вара, Arsana, Sagaman şu da ilk bolsun, doysun onu ilk görelim. мен просто doymayan, братаня. Yani bana bir lanç. baba, sol bir ayda. Ada jura blo kato mena tokodo nädir? Ogurlajak bolotýan. Vallahi, canın sağ olsun. Biz çayda. Avo. Çayda tort yiyip oturuyor. Yani çay yok mende, bratanya. Eger sen dizet bolmadyk boldan kim bolardın? Men dizet bolmadyk bolsam Soprano bolardym. Yo, Sopranoman zanit da ýa-ma. Ya neme daýsam Sopranoman 17 nol 91 daýsam bilemem. Seylem Carvilla. Her kim Soprano boljak Ya bolýar. Soprano Daniel zanit da Her kim Soprano boljak bolýar. Siz kim bolasyňyz gelerdi? Salam mehribanlar. Atamjan bilen 20 ýyl bilelikde. Atamjan TikTok'a salam diýdi onjy. Selam. Boy jokturun dur abi. Oy salam. Beýtmäge otama. Yo iyilere diyelim öyle bir bulun. Salam. Canla boldun atam. Yıl bundan azal dören gowok. Yani pişere Batu gowoga atlanaryan yere geldik. Yine de on.
Ne de mehriban dostlar. 272 merdivanı barak bolan lesisi qova gitmek için. Yürüm onu dostlar. Maymunlar bilen seyahate gittik. Her adımda maymunlar. Ağam diye alma. Şunu bilen verecek koyar ya bu. Tamam izlemeysen. Yine de dostlar, biz başardık. Ağır mı Murat? Odan. Aha, yine de. 272 Erdoğan. Мы смогли сюда позже проделать гоню гуляла. Суммы.